Dünya Türkmenleri. Dünya Türkmenleri. Dünýäniň dürli ýerine ýaran türkmenleriň ıkwal pursatlarym dürli. Azatlyk radiosynyň dünýäniň dürli ýerine ýaşaýan, okaýan, işleýän türkmen diasporasy baradaky Dünýä Türkmenleri atly bu hepdelik dowamly gepleşigini Türkiýeden taýýarlap hem alyp barýan Döwlet Baýhan. Hormatly radio dinleýijiler, mehriban doganlar, Azatlyk radiosynyň Dünýä Türkmenleri gepleşiginiň bugünkü temasy Siriýa türkmenleri we harby operasiýalar. Gepleşigimiziň Siriýaly türkmenlerden bolan mehmanlary şu wagt Türkiýanyň harby operasiýa alyp barýan sebäbinden Cerablusdan Alaaddin Beydaly. Size ve değerli dinleyicilerimize güncel bilgileri paylaşalım. Suriye'deki Türkmenler durumlarını size bir özet geçelim. Öncelikle size yayınlarınızda başarılar diliyorum. Ve Bayırbucak Türkmenlerinin vekili Saadettin Molla. Bayırbucak Suriye Türkmenler adına saygılar, hürmetler, sevgiler sunuyorum. Hormatly radio dinleýijiler, Siriýa türkmenleriniň wekillerine soragulary kardeşim gözel berer. Olaň aýdanlaryny bolsa men size terjime etip berer. Ilki bilen Efrat Galkany atly harby operasiýanyň dowam edýän ýerinden Cerablusdan gepleşigimizde gatnaşýan Alaaddin Beydalydan maglumat alalyň. Kardeşim gözel söz sende. Aýdylşyna görä Türkiýe bilen Siriýanyň arasyndaky Serhet ýakatynda ýaşaýan etniki türkmenler köpçülik bolup ýaşaýarlar. Türkiýanyň alyp barýan Efrat Galkany atly harby operasiýasy ol ýerdäki etniki türkmenlere nähili täsir getirýär. Sebäpdäki operasiýalaryň Siriýa türkmenlerine peýdaty barmy? Siz şu wagt harby operasiýanyň dowam edýän ýeri bolan Cerablusda ýerleşýärsiňiz. Ol ýerdäki Siriýa türkmenleriniň durmuşy odal nähilidi we adamlar häzir nähili ýaşaýarlar. Türkmenlerin ben size coğrafi konumlarını öncelikle bir özet geçmek istiyorum. Kilis ve Cerablus hattı arasındaki yaklaşık 90 kilometre ve derinlikte 40 kilometre derinliğinde Türkmen köyleri var. Turwaşdan Türkmenliň Siriýada ýaşaýan ýerler barasynda geografiki maglumat bermek isleýän. Türkiýanyň Kilis vilayaty bilen Siriýanyň Cerablus şäheriniň arasynda uzunlygy 90 kilometr we inem 40 kilometr golaý bolan bir sebäpde Türkmen owalar ýerleşýär. Bu sebäpde jemi 154 sany owa var we olaryň hemmesi türkmen owalardyr. Sebäpden bir ýaşaýjy höküminde yerli halk bolup biz aslynda Türkiýanyň türkmenleri goramak üçin şeýle harby hereket gurnamagyna köpden bäri garaşýardyk. Sebäpde dürli betbärli güýçleriň özara çaknaşyklary dowam edýär we iň köp türkmenlere zyan ýetýärdi. Şu wagtda şeňle türkmenleriň köpsini öz ýurdundan jyda düşürdiler we olaryň arasynda gyrgynçylyga duçar edilenler hem boldy. Geçen 4 ýylyň dowamynda Cerablus sebätinde ýaşaýan türkmenler gata günleri we kynçylyklary başdan geçirdiler. Şoň üçin biz häzir Türkiýanyň sebäpde dowam edýän Efrat Galkany atly harby operasiýasyna howsarlyk hem howannarlyk höküminde baha berýäris. Häzir çaknaşyklaryň bolýan ýerlerine yerli halk ziyan çekmeli ýaly daşlaşdyrylýar. Ýöne men howpsuzlyk dolu ýoly goýlanma her kimiň öýle öýüne dolanyp geljegini we gowy durmuşda ýaşajagyny anlaýan. Türkiýanyň Efrat Galkany harby operasiýasyna Azat Siriýa goşunynyň hatarynda çykyş edýän dürli arab we türkmen toparlary bar. Türkiýanyň harby operasiýasynyň öňüni Sultan Murat we Fatih Sultan Mehmet atly yerli türkmen ýaragly toparlary çekýär. Muň sebäbi operasiýanyň geçirilen sebäti olaryň ýaşaýan ýeri bolan üçin we olar sebäti hemmelerden gaty gowulýarlar. Şoň üçin hem Türkiýanyň Efrat Galkany atly harby operasiýasynda yerli türkmenleriň öňe saýlanmagy tebii ýagdaýdyr. Bu operasiýa dürli betbärli güýçleriň Siriýada yerli türkmenleriň ýaşaýan ýerlerine edenetdilik etmeginiň öňüni alar. Operasiýanyň maksady Türkiýanyň Siriýa bilen bolan Serhet ýakatyndaky türkmen sebätleriniň baş wazirlordan dolu araslanmagy diýilýär. Ýöne operasiýadan soňky ikinji tapgyra geçilende häkimiýet gowşaklygy döremez ýaly öňünden dünýä türkmenleriniň jemgyýetçilik guramalary bolup zerur taýýarlyklary görmeli. Sebätdäki yerli türkmen jemgyýetçilik guramalarynyň has işleň ýagdaýy getirilmegi üçin dünýä türkmenleri gollap berseler gowy bolardy. Biz şu wagtda çenli bolmasa da iň azyndan ikinji tapgyra geçilende Türkiýe bilen birlikde Türkmenistanyň hem Siriýadaky yerli türkmenlere her urda elinden gelen kömegi bermegine garaşýar. Ýagny günnelik durmuşyň täzeden dikeldilmegine Türkmenistanyň Siriýa türkmenlerine dogonluk kömegini we gollawyny bermegini isleýär. Ama öncülüğü Türkmen birlikleri çekiyor. Özellikle Sultan Murat, Fatih Sultan Mehmet tugayları var, mevcut bölgede faaliyet gösteriyor. Ondan dolayı da Türkmenlerin ön plana çıkması bence tabii bir olaydır.
Öz sebetiňizde bolýan wakalar barada azatlyga maglumat bermek isleseňiz, biziň WKontakte hasabymyza ýazyň. Bizi gözlegi bölümine azat habar ýazyp tapyp bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetinizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Gepleýär Azatlyk radiosu. Hormat radio dinleyijiler, mehriman dogonlar, Azatlyk radiosynyň dünýä türkmenleri gepleşiginiň bugunky temasy Siriýa türkmenleri we harby operasiýalar. Gepleşigimiziň Siriýaly türkmenlerden bolan mehmanlary şu wagt Türkiýanyň harby operasiýa alyp barýan sebätinden Cerablustan Alaaddin Beydaly we Baýrbujuk türkmenleriniň wekili Saadettin Molla. Gelingini Siriýanyň başga bir gyzygyny okudunnaky, ýagny Baýrbujuk türkmenleriniň baştan geçirýän häzirki ýagdaýlary barasynda olaryň wekili Saadettin Molladan maglumat alalyň. Kärdeşim, gözel söz sende. Mehmanlarymyzyň Azatlyk radiosu bilen söhbetdeşligini ahirki sorak bilen jemleýäris. Saadettin Molla, Baýrbujuk sebätinde Türkmen dagy tarapynda ýaşaýan etniki türkmenleriň häzirki ýagdaýy barasynda maglumat beräýsiňiz. Azatlyk radiosuna ozalky beren maglumatlaryňyzdan soň ýagdaýlarda üýtgüşüklük emele geldimi? Häzir Siriýa türkmenleri üçin nähili kömek edilýär we nähili kömek edilmeli diýip pikir edýärsiňiz. Dünýä türkmenleriniň ata watany Türkmenistan şu wagtda çenli kömek berdimi? Kömek soradyňyzmy ýa-da nähili kömek sorardyňyz? Tabii Rusya'nın Esed rejimine destek vermesiyle, bu savaşa katılmasıyla %95'ini maalesef kaybetmiş durumdayız. 73 köyden sadece 5 köy. Baýrbujuk türkmenleri Siriýanyň Türkiýanyň Hatay welaýaty bilen bolan serhet ýakatynda ýaşaýarlar. Baýrbujuk türkmenleriniň 73 owasy bar. Baýrbujuk sebäti Türkiýe Siriýa serhet ýakatyndaky uzunlygy 45 kilometr, ýyny hem 60 kilometr bolan, ýagny Siriýanyň Laskiye welaýatyna 12 metr uzaklykda ýerleşýän bir ýerdir. Müňülden bäri türkmenler ol ýerdäki owalarda ýaşap gelýärler. Baýrbujuk Siriýadaky etniki türkmenleriň esasy köpçülikde ýaşaýan ýerleriň biridir. Gynansaňam Russiýanyň Siriýada Esad rejimine gollaw üçin harby operasiýalar gurnamaga başlany bäri Baýrbujuk türkmenleri öz sebätinde häkimiýetiň %95 bölümini ýitirdi. Baýrbujuk sebätindäki 73 türkmen owasyndan diňe Türkiýe serhetinde ýerleşýän Yamady, Salar, Çümören, İsapınar we Garaman atly 5 owamyz elimizde galdy. 2013-nji ýylyň ahyryndan bäri Baýrbujukda ýönekey halk galmady diýen ýaly we olar Türkiýe boskunyna gitdiler. Soňky 3 ýyl bäri söwüşýän baýarlarda ýaşaýan 100 000 gowrak ýerli türkmeniň hemmesem ahyryna boskun boldy. Baýrbujukda galan türkmenler bolsa öz mümkinçiligine göre görüşmäge dowam edýär. Goloýda Türkiýe bilen Russiýa ýaraşyp özara gatnaşyklary täzen ýola goýandan soň Baýrbujukda inni söwüş uçarlary uçmaýar. Russiýanyň sebäpde harby güýji ýa-da hereketi ýogam bolsa, orslaryň iň ösen harby serişdelerini ulanýan Esad rejiminiň güýçleri İslam nokoduny uzakdan ýygyderler bilen ýygsan edip dur. Ýanky adan agdap geçen elimizde galan iň soňky 5 türkmen owamyzam şu Siriýanyň kartasyndan pozulan ýaly duruşy bilen ýumrulyp ýumurtga togala bermelidirli. Russiýa söwüşe goşulmazdan ozal Esad rejiminiň Baýrbujukdaky türkmen ýaşaýyş ýerlerine diýen hüjümleri şowsuz netijeler berýärdi. Häzir bolsa olar orslaryň gollawy bilen Baýrbujuk türkmenleriniň hemme ýerini ýaly ele saldy. Amerikanyň Birleşen Ştatlary bilen Russiýanyň arasyndaky gepleşiklerden soň okataşlygyň wagtlanýança besedilmegi bilen biraz aramlyk gelenem bolsa, soňky 2-3 güniň dowamynda ören möhüm strategik ähmiýete eýe bolan İsapınar we Garaman atly türkmen owalary ilkinç hüjümlere duçar edilýär. Rejim güýçleri olary hem basap alanmak haly Siriýadaky türkmenleriň Baýrbujuk sebäti hem doly ellenýär. Gynansaňam söwüş meýdanlaryna bolşýaly syýasy urda hem Siriýadaky türkmenlere çynlykay görünüşde kömek edýän tarap ýok. Gynansaňam Siriýanyň milli opozisiýa birleşiginiň içinde hiç bir türkmen topary ýok. Döredilen wagtlanýança hökümetde hem yerli türkmenleriň hiç bir ministri ýok. Genewa gepleşiklerini geçirjek toparda hem Siriýaly türkmenlerden hiç bir wekil ýok. Şoň üçin hem dünýä türkmenlerine eýe çykýan, arka çykýan özüne, olaryň ata watany diýen Türkmenistan hökümetinden hem Siriýa türkmenlerine halkara arenada kömek etmegine garaşýar. Grupları destekleyerek Türkmenler Suriye'de tamamen dışlanmış durumdalar. Tabii siyasi arenada da aynı dışlanmayı biz gözlemliyoruz. Bu da en bizi üzen ve en zor durumda bırakan kısmı da burasıdır. Dünya Türkmenleri